Mohlan beýasynjy aslyndan bir zada näme delil olan bize töhmet atýanlara delil. Yani olar näme öwliýalary anyny atýarlar. Şunu. Yalan sözüne öz ýazan sözlerini näme diýe beyanullah subhanahu ve näme li awliyaillah. Allah taala näme öwliýalaryny näme etdi, beýan etdi, wasfyny aýtdy. Yani şu kitapda beýasynjy aslynda getirmekle näme anlatýar. Şu öwliýalygy anyny öwliýa boljak goda keramat bar. Keramada anyny biz öwliýa piri anyny ýaz. Şunuňmy? Biz keramada ananiyat, biz mucize alaniyat. Yani näme haqiqi wala ananiyat. Şunuňmy? Haqiqi keramada ananiyat. طيب ويكفي في هذه الآية في آل عمران ها ونام حقيقي أولياء لنم نام حقيقتين أولياء لرلن يلن أولياء لنم آرتا باودun bilmekli üçün آل عمران surasının نام 31. ayeti yeterlikdir. Kim çin veli, kim yalan veli, kim Allah'ın velisi, kim şeytanın velisi, kim hakiki alim, kim yasama alim. Şunun kim hakiki İslamiyetten näme çıkan alim, kim de kim näme koloniyan İslami yumurmaklıq üçün näme döreden alimler. Şoň arata pan bilmeklik üçün uzağa gidip görmeler. Ha? Bir topar kitapları okap görmeler. Şunun ya 10 yıllar, 20 yıllar näme medreseler gutarmaklygym gerek geldi. Al-İmran surasyndan 2-nji ayet diye. Şunun. Şu ayeti yatla manysine düşün we şunu galip terezi etdi. Kime veli, kime takwa, kime alim, kime musulman nile şu ayete gelýär ana şu hakiki alim, hakiki veli, hakiki takwa, hakiki talip diye. Şu ayete gelen akmy veli diýse de velidan. Şunun. Şu ayete gelen akmy takwa bolsa da ilgun, şu takwa däl. Şu ayete gelen akmy ilgunun ýanyna alim görülse da şu alimde. Bu ayet näme diýe? Allah Teala kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Bir topar näme adamlar Peygamberimiziň zamanasyna biz Allah'ını söýýäsip bir tüýsek näme martanjak boldular diýip düşündüňmi? Peygamberiň ýanyna eden imanlaryny Allah bolan söýgülerini bir minnet etjek boldular diýip. Yani her bir Allah'ını söýýäni Allah söýüp durmy? Ebeden söýüp duranok. Ya da her bir Allah'ını söýen hakykatda da näme şu Allah'ını söýdi saýlyp durmy? Saýlyp duranok. Şoň şu Allah Taala peýgambere näme etdi? Bir mizan berdi, bir tereze berdi, bir galip berdi. Näme diýdi şu ayetde? Kul ey Muhammed aýtdy ya. Kul Kur'an-ı Kerimde nerede buyruk gelse näme diýip düşünmeli? Peýgambere diýip düşünmeli. Kul ayetde kul geldim peýgamberiň hayatyny okulmaly. Peýgamber ölen soňam şu kul sözi okulmaly oglanlar. Yok mani suratda düşündüňmi? Peýgamber ölen soňam Kur'an-ı Kerim'iň neresinde kul sözi bar bolsa okumaly. Bu sözi nereden gelip çykarýar? Desen käwir dinden çykan kafir paçalar näme diýdi? Peýgamberiň hayatynda kulliýlik kime ýüzlenildi? Peýgambere ýüzlenildi. Şunu. Ne peýgamber ölen soň biz kulliýmeýär. Şunu. Şonu kul huwallahny okany näme diýip okýardy? Kul huwallah diýip okaman Allahu ahad diýip okýardy. Şunu. Allahus samad. Kul a'udhu birabbin nas wa a'udhu birabbin nas diýip okýardy. Kul tasliyady. Kul a'udhu birabbil falaq wa sanam kul a'udhu birabbil falaq diýip a'udhu birabbil falaq diýdi. Şunu peýgambere Allah buyurdy sen aýt diýip. Olan bize buyurdy. Ne bizem aýt diýilen bardy, aýt diýäsdi. Şunu şeýdi ben näme Kur'an'dan kulu taşlady. Kim şo paça? Libyan paça Kaddafi. Şunu şoň şoň ulamalar näme kafir diýip höküm etdiler şoň. Kim saýady şol adam özüni? Musulman saýady. La ilaha illallah diýädim diýene akdy, diýädi. Ondan ýokarda da näme diýädi özüne şol adam? Men mujahid diýädi özüne. Şundyňmy? Men jihad etdim. Näme Libyan halkyny näme adam paçalyň elinden näme erkinligini alyp berdim. Özüne mujahid diýädi. La ilaha illallah diýädi. Diýersin ulamalar näme her bir sözüň hakykatyna seretdiler. Musulman diýip şu zatlar aýyrtdymy? Şununmy? Adam näme diýdi? Bizde Kur'anma hadis gerek geldi diýdi. Şununmy? Bizde Kur'anma Allah'ın kelamının ýokarda zatpam hadis bize gerek ki biz hadise mätäş däl diýdi. Şoň şu ulamalar näme kafir diýdiler. Emma şu döwre üçin özüne kafir selefi diýen murji'eler näme diýe? Kaddafiň küfrüne hilaf bar ýa-da. Şu adam şoň şu Libyada şoň garşysyna näme turan mujahidlere näme diýerler? Şu kafir diýen şübhe bilen turan bolsalar günäleri azraktır diýerler. Şunu günäleri az bolmakly ahmal diýerler.
Şoňçy o bizdiň oglanlar näme dini atlan hakykata wasfy bar. Şunuň ýöne biz at bilen näme ýörämizden. Şol aýatda näme käbir adamlar näme etdi gel peýgamberimiziň ýanyna biz Allahny söýýäs diýip magtanjak bolur. Ýöne her bir Allahny söýýäni kaida alýas. Allah söýüp baranak. We her bir Allahny söýdüm diýenem näme hakykatdan o söýgü hasaplananap. Ene kaida näme mizan terede galip näme. Allah Taala şey diýdi. Kul in kuntum tuhibbun Allah ayt olur. Siz in kuntum siz hakykatdanam Allah'ın söýýän bolsaňyz näme? Şu söýgüň hakdygyny bildirýän bir alamatlar. Ol alamatam näme? Fettabi'uni. Maňa eýermek diýe. Maňa eýeriň diýe. Siz hakykatdan Allah Taala'ny söýýän bolsaňyz men Allah tarapyn ugradylan peýgamber diýe. Bar aýtýan zadyma men aýtýan zadym men sözüm däl. Allah'ın sözü diýe. Allah Taala näme diýdi? Ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem size bar zat getirdi. Alın diýdi. Ol ödünden sözlerini onun bar sözleyen zatlary ona iýindirlen wahy diýdi. Şoň üçin näme diýdi? Siziň söýgüňiziň iň näme bir alamaty maňa eýerme. Fettabi'uni maňa eýeriň siz. Peýgamberi eýermek näme? Tasdiquhu fima akhbara. Geçmişten gelecekte näme habar veren bolsa näme etmeli? İman etmeli, tasdiklamaly. Ve ta'atuhu fima amara. Ve näme buyurdu etmeli ve nämeden gaýtardy näme? Gaýtmaly. Ve ijtinabu ma naha anhu ve zajara. Ve näme haram diýdi, näme bidgat diýdi, şu zatlaram gaýtmaklyk. Ana kimde kim şu üç zady jemnese. Ana şol adam peýgambere eýerdi hasaplanýar. Peýgambere eýermeklik näme eken? Ta'at tasdiquhu fima akhbara. Ha? وطاعته فيما أمر واجتناب ما نهى عنه وزجر. أما دنگا نام محمد صلى الله عليه وسلم dillerin senat etmeklik yetenak ol kıyamet ba ölön soň näme direlmek wa diýenne bark gelen mamy diýsem. Şunu on peýdasy ýok. Men peýgambere anan ýan diýen sözüňi dille diýme de maňlaýyňa ýazay. Peýdasy ýok. Kıyamet ba dowdak wa ölön soň direlýän diýlenne bark gelen mamy diýsem peýdasy ýok. Sen ýalançy kezzap bolýan. Şunuňmy? Sen peýgamber ananyň hasaplaryna. Soňra kimde kim hakyky peýgamber anany ýalmasa näme etmeli? Geçmişden geljekden näme habar beremose tasdiklamaly, ananmaly, şo dogry diýmeli. Şunuňmy? We näme buyuran bolsa etmeli, we näme haram diýip gaýtaran bolsa, şonu haram saýyp gaýtmaly. Şunukdamy? Näme diýäsiz? Olar hakykatdan Allah söýýän bolsa aýtdy. Olar näme? Çin söýgüleriniň alamaty şu bolmaly. Fettabi'uni maňa eýeriň diýe, ittiba ediň diýe. Peýgamberiň sünnetine eýermek, ýygyna düşmek. Ana siz şey isleňiz diýe näme yuhibbukumullah. Ana onuň Allah sizi söýýär diýe. Şunuňmy? Yani Allah bilen Allah bizi söýjek bolsa näme bar eken? Arasynda Muhammed peýgamberi eýermeklik bar eken. Muhammed peýgambere biri eýermese milyon Allah'ın söýse de näme? Allah onu söýýär. Şunuňmy? Şoň şu peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýe? Kullun yedhulul cennete illa men aba diye. Hemme kişi cennete girer diye soňam dine cenneti islemeyen girmez diye. Oturan sahabeler öör wagtdan gelip näme diýerler? Ve men ya'ba ya Resulallah diýer. Ya Resulallah cenneti islemeyen kim diýenlerine näme diýip jogap berdi? Men asani fakat aba diýdi. Kim maňa eýermese men diýenim etmese ana şo cenneti islemedigi diýdi. Şunuňmy? Meşruat edilýän zatlar, alyp barlayan siýasatlar peýgambere eýermeklikmi? Cenneti söýmeklikmi? Ebeden. Bu wagtda diýilýän zatlar näme? Şo magtym gulyň diýen zady. Näme diýär magtym guly? Diýerler hakdyr Muhammed. Ene barsyň näme diýýär? Dille näme diýerler? Diýerler hakdyr Muhammed. Kur'ana gedende näme? Uýadyňyz Kur'andyr diýär, ene kommunizm näme? Hökümlenýär ýalar. Gurlanlara näme diýerler? Diýerler hakdyr Muhammed, ýöne görellem Lenin diýär. Şunuňmy? Näme peýdasy bar o? Diýerler hakdyr Muhammed diýär, görellem Stalin diýär. Näme peýdasy bar Muhammed hak diýenim? Diýerler hakdyr Muhammed diýär, näme? Görellem näme? Marx, Engels diýär. Näme peýdasy bar Muhammed hak diýenim? Ve uýadyňyz Kur'andyr diýerler diýär. Kur'ana uýýas diýenlerine näme Kur'anyň hökmüne gelmese? Şunuňmy? Ya Muhammed peýgambere näme janym gurban diýende näme oň sünnetine sen düşman etsen. Peýdasy barmy? Peýdasy ýok. Soňunda näme diýdi?
halal haram saymadılar dedi. Ama halal haram mesela gelenne. Olorda halal haram yok. Düşündün mü? Neme tapsa yutorlar dedi. Neme tapsalar yutorlar, halal harama da seyretmeyeler dedi. Ne diyecek olayanlar neme mahtum oluyor sonunda? Halal haram meselesine gelende neme? Halanın etcek, halamadığım etmeyecek olsun, dille Muhammed hakkı yoduğum Kur'an'ın peydası yok diye. Düşündün mü? Emma şu gurrunlar, bizim diyen gurrunlar, bizim mahtum oluyor diyenler değil. Biz Kur'an'ın diyen ne diyes, biz hadisin diyen ne diyes ve Türkmen'in götörgülap näme vasfına yetibilmeyen şahir mahtum oluyor diyen ne diyes. Onu söyyelerde bizi yigrenýärler. Näme üçin? Mahtum ol aramızda yok. Şunu ölüp gitti. Şunun tariha girdi. Şunun indi mahtum ol bu atqa adamlar ýazgary bilenak, derine bilenak, tanqitla bilenak. Şoň üçin o näme Türkmenin näme gözü goňjy buýsanjy galy öwünýärler. Düşündiňmi? Aýny ähli kitabın eden zady Beyne surasında näme dedi Allah Teala? Lem yekunillezine keferu min ehlil kitabi vel müşrikine munfakkina hatta ta'tiyahumul beyyine dedi. Beyyine rasulun min Allah. Rasul nämet Allah diňelen. Yatlu suhufan näme mutahhara. Ehli kitapdan bolan Yewreýler, Hristiýanlar we beýleki müşrikler näme beyyine gelýänçe, yani delil gelýänçe. Delil näme? Allah'dan gelen rasul, peygamber. Allah'dan gelen rasul nämetdi? Kur'an okudy. Şu peygamber gelýänçe, şu peygamberin üstünde dawa ýokdy diýdiler. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdyp otur. Peygamber men peygamber diýänçe Yewreýlerim onu ýigrenen akdy, Hristiýanlaryň onu ýigrenen akdy, müşriklerim. Gaýtam hemmesi näme etýärdi? İman etýärdi. Yewreý näme diýärdi? Ine bir Muhammed di peygamber gelir, biz ona iman ederiz diýärdi. Ne Yewreýler peygamber gelmedinden öň imany. Hristiýanlaryň näme di? İsa buýuşlady, Ahmed atly peygamber gelmeli. Ine gelse biz ona eýeriz diýärdi. Düşündiňmi? Peygamber gelen soň näme etdiler? Kafir boldular. Peygambere iman etmediler. Peygamberiň näme? Öldürmeklik kulkuluna düştüler. Hatta näme? Zahara berdiler. Yewreýler tarapyndan en soňunda Aýşe nämeden gojagyna jan berjek bolup durqa. Peygamberimiz näme diýdi? Şo Yewreý heleň beren zaharny, şu adam içimde tapýan. Şunu duýan şoň zaharny. Ýöne Cebrail aleyhisselam gelip näme agzyndan kakýaşa budy. Bu goýunyň goluny. Enne Peygamber gelmedinden öň Peygamberiň üstünde dawa badım Hristiýanlar, Yewreýler, müşrikler arasynda. Dawa ýokdy, hemmesi söýýärdi. Dogrydymy? Söýýärdi. Hatta müşrikler Peygamberimize näme diýdiler? Sadikun emin diýdiler. En sadyk, en dogruçul, en amanatçymyz sen diýdiler. Peygamberimizden ýokarda amanatçyl müşrikler nadarynda. Peygamberden ýokarda näme? Amanatçyl, dogruçul adam ýokdy. Emma Peygamberimiz gelen soň üç toporyň hemmesi Peygambere näme? Düşmançylyk edip başladylar. Näme üçin? Sonra gördüm ortaklığı ön söýgüli adam, ha? Moment en ýigrenji adama öwürleýän näme? Olar näme? Öz hay heweslerini bir peýgambere garaşýardylar. Ve şonum özlerse bir näme atlar, wasflar, sypatlar bilen gözüne getirýärdiler. O atlar, sypatlar, wasflar näme? Şo peýgamber gelip bizim etýän wadymyza dälliýmez diýdi. Düşündiňmi? Şu köp hudaýçylykmy? Gollar diýdi. Yewreýler näme? İman edenine iman etýär, iman etmediğine iman edemek. Bularny da dälliýmezdi. Hristiýanyň näme? İsa Allah'ın oğlu diýdi, olan geljek peýgamberim şey diýer öýtýärdi. Ýöne geljek peýgamber, ha? Be bunça ummat arzulap maňa garaşyp durar. Inni bulan inni arzu hyýalyny men puja çykaraýynmy? Şoň şu bulan barynyň göwüni tapaýyn. Her şoňa garaşanyň göwünini tapjak ýolyna gurrun etdimi? Gurrun etmedi. Sebäpsen näme? Peýgamberiň gelmeni olar sebäp bolmady. Peýgamber ugradan kim? Allah. Şoň üçin Allah'ın diýen zadyny diýdi. Allah'ın birinji diýen zady nämedir şo peýgambere? La ilahe illallah diýdirdi. Hemmesi müşrikdi. Yewreý näme diýdi? Uzeyr ibnullah diýerler. Uzeyr Allah'ın oglu diýerler. Hristiýan näme diýdi? İsa ibnullah diýerdi. İsa Allah'ın oglu diýerdiler. Müşrikler näme diýdi? Perişteler Allah'ın gyýyzlary diýdi. Bularym hemmesi bizim hudaýlarymyz diýdi. Ne hemmesinde köp hudaýlyk barmy? Ýok. Allah näme bilen uğratdy? Tawhid bilen uğratdy. Qulu la ilahe illallah diýdirdi.
Hemmesini ýüşürip näme bir Allah diýin diýdi. Hemmesi näme gönü düşmançylyga başladylar. Näme üçin? Dedim o peýgamber olaň diýen zadyny kanagatlanyrmady. O peýgamberler näme olaň istek zadyny, isteýän zatlaryň garşyna çykdy. Şoň üçin peýgamber näme düşman tutdular. Enne şu peýgamber biziň halkymyzyň içinde söýlýär. Ya ýigrenilýärmi? Söýlýär. Ýöne şu peýgamberiň dagwatyny etýän adamlar ýigrenilýär. Näme üçin? Uqsim billah, Allah'dan and içýän şu peýgamber diýelik gelip, şu biziň diýenimizi diýse, şol adamlar şu peýgambere ýigrenýärler. Sebäp sen näme bu adamlar öňkülerden akylly bolan, öňküler bu atkylardan akylly bolan. Öňküler bu atkylardan gaýratly bolan. Öňküler bu atkylardan näme dogumly bolan. Şunuňmy? Emma näme şun peýgamber söýüp berler? Ne peýgamber ýok aralarına. O arak içýän sen bu harama. Sen bana iman etýän bolsaň, ene men getirdim, arak haram diýdim. Goý diýse, etýärlermi? Etmeýärler. Ondan peýgamber diýdi sana, men diýdim. Näme tapaldy bar? Burada düşünmeli oglanlar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem arak haram etdim, etmedi. Arak haram etti. Ene şu peýgamber gelip sana şu haram goý diýdi, ya da men gelip sana şu haram goý diýdi. Näme tapaldy? Meniň diýen zadym, peýgamberiň diýen zadym näme? Oň diýen zadyn ütköş kılat diýemä. Peýgamber arak haram diýdi, içme diýdi, şonda da näme? Muhammed peýgamber diýerler. Biz onu söýýär, janym gurban diýerler. Emma biz oň diýen zadyn diýäsi we näme diýerler? Bular Wahhabi, bular haramzada, bular dini ýoýýançylar diýer. Näme üçin? Biz şoň diýen zadyn nädiga? Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şuwa gelip sana diýse, näme bir gyssanana näme Waidat, Dawud, plan, Aýşa, näme plan öwliýa, parawiwi, yetişin ha, ogul berin, gyýyz berin diýip gyýgyryp duran esde biriniň peýgamber. O Allah Taala bu zatlar şirk saýa. Bu zatlar dinden çykmak saýa. Näme sen gyssanada bir Allahyny çagyr diýse, ha? Näme kabul etýän meden ha? Hakyky peýgambere ittiba etýän bolsaň, peýgambere iman etýän bolsaň, sen kabul etmeli şunu. Indi şoňsady peýgamberden kabul etýän bolsaň, ne men peýgamberiň diýen zadyny niýe saňa da? Gyssanada bir Allahyny çagyr, hajatyň bolsa, muradyň bolsa bir Allahdan sonra Ewliya pire näme ýykylma ýöne olar näme söýsile ýagşy dogalandan näme olara mahrum etme, olara da cennet dile diýär. Şunuňmy? Peýgamberiň ne eden dagwaty şu. Indi peýgamber şu dagwatyny etdi, dogry dämi? Şonna da şu peýgamber şu wat näme? Peýgamber saýly biziň halkymyzda. Indi bizem şu peýgamberiň diýenini edenimiz üçin biz näme üçin kapyr bolýar? Dinden çıkan saýdylar, dini ýoýýan saýdylar, peýgamber ýigrenýän saýdylar, dogry dämi? Hem pyrın şpion nidiler, koloniýaň näme masonlaryň ýasan adamlar diýdiler. Näme üçin? Terede düşünülmeli. Terede düşünüp bilemi ga. Terede näme? Adamlarda üýtgödi. Şunuňmy? Kim weli, kim näme şeytan, ana şoň tapadyny bilmediler. Hakyky peýgamberiň dagwatyny etýän kim? Hakikatta Ebu Cehil'in davatyny etýän kim? Şonu bilmediler. Şoň şuam Şeyhül İslam Muhammed ibn Abdülvahhab rahimehullah näme diýdi? Allah'ın ewliyalary bolşýar, şeytanyň hem ewliyalary bar diýdi. Allah beýan etdi öz ewliýalary näil sypatda bolmaly we şeytanyň ewliyalary näil sypatda bolmaly. Ana şu hakyky ewliya pirleňem näme alamaty alimranyň näme 35-nji aýaty yekfi şo yeterlik diýdi. Näme kim kalbyny, gözüni, aňyny, zeňini hakka açyp bilse diýdi. Ne şu aýatda näme diýär Allah Taala? Kul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Aýat olara hakykatdan hem Allahyň söýýän bolsalar näme etsinler? Ýetde fattabi'uni Muhammed sana eýersinler, sen sünnetyň tutsunlar, sen sünnetyň bilen ýaşap, sen sünnetyň bilen ölsünler. Ana şeýseler näme? Menem olar söýärm diýdi. Ana Allah sen söýenseň ondan näme baraken? Yaghfir lakum zunubakum, ondan sen günahň bagyşlanýan eken. Şunuňmy? Şoň şin hakyky ewliýaň, pirin, mollaň, alymyň alamaty näme? Peýgamberiň sünnetine gaýym bolmaly. Şunuňmy? Näme şu peýgamberiň sünnetine gaýym bolmaly? Allah Taala bize gaýypmy äşgar? Allah Taala bize gaýyp, ýöne Allah bilen biziň aramyzda durup o Allahny bize tanadan we oňa çağıran, oňa iman etmekligimizde sebäp bolan kim? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Biz bilen Allah'ın arasında gaýym halka Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem eken. Desen näme peýgamberime sebäp bolmadyk bolsa biz Allah'y tanajak gal eken. Şu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize la ilahe illallah diýdirmedik bolsa biz diýiljek gal eken. We Allah'ın kimdigini biljek gal eken. Ve soňam näme sahabalar diýär?
Peygamber bize gayip mi aşkar? Biz gördük mü içimizde peygamber görevi mana denmez var mı? Görmedik, peygamber bize gayip. Emma peygamber bilen bizim aramız seplen kim? Sahabalar. Şunun peygamber öldü, sahabalar galdı değil mi? Sahabalar ne etti? Peygamberin hemme zadını bize vasf ettiler. Şoň şu biz näme diýäs? Kur'an, hadis, sahabaların düşünjesi diýär. Näse diýersin? Allah bilen gullarynyň arasynda durup, Allah gullaryny tanadan kim? Peygamber. Ve peygamber bilen ummatynyň arasynda durup, peygamberiň bar zadyny bize ýetiren kim? Sahabalar. Şu halka üzülmeliler, lakin haçanna peygamberden soňky gelen ummat sahabalar gatlygyndan, tabiiler gatlygyndan, tabiiler gatlak halkasından üzüldümi? Şu ummat haqiqi peygamberin getiren dinin tutulana. Ve haçanna näme? Ummat Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen Allah'ın arasında bolan Muhammed peygamber halkany, yani sünnet halkadan özülse, eýem ol ummat haqiqi Allah ibadet edip başarana. Şunu sahabalar gatlygyndan üzülseň näme bolýan? Eýem sünneti ters tutýan. Peygambere doğru ittiba edip bilen. Sünnet halkasından üzülseň näme bolýan? Eýem şirke düşýän. Allah Taala doğru ibadet edip bilen. Şoňşy biz Kur'an hadis ýet, Kur'an hadisede Rasulullah'ın hayatyny bize geçiren näme? Sahabalar düşünjesine göre tutmaly. Kur'an hadise sahabalar näil düşünni, şoňalyk düşünýär. Kur'an hadise nähile hormat berdi şol adamlar, bizem şolaň hormat berýärler.